Türkmenin Ağoy binasının öňünde Gurban bayramy köňülleriň peýekligi ady bilen bayramçylyk çäret geçirli. Bayramçylyk ýürüýüşinden badalgalan toý dabaralary saatlyk şowgun bilen ýokary ruh berendlige besendi. Şanly günde toý gadanlar atarylyp, bayramçylyk saçaklarymyzy bedeýän milli tagamlarymyzyň dürli görnüşleri taýýarlandy. Bagtyar Körpenisiniň bayramçylyk joşguny, Türkmeniň 6 ganat Ağoýlarynyň saglaşykly hatary, milli sport oýunlary, oglan durgylan badal piňilik tutýan pursatlary, folklor toporlarynyň çykyşlary bugünkü dabarlara aýratyn röwüş çaýdy. Şirni wagtly aýdymlarda berkarar watanymyz, Gurban bayramy diýip desurlarymyz, milli gymmatdyklarymyz, peder ýoluny üstünlükli dowam edýän arka dagly gahrman serdarymyzyň rowaj işleri, bagtyar durmuşymyz münasip beýany tapdy. Folklor toporlarynyň çuňgur millilige ýurulan joşguny çykyşlary dabaranyň şaddygyny artdyrdy. Dabara gatnaşçylar mukaddes seneleriň bellenip geçilmegine giň mümkinçilikler döreden Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Gadimiýetiň jümbüşinden gözbaş alýan mukaddes Gurban bayramy her bir maşgaly ojagyna toý dabaralar bilen ulylan bellenip geçilýär. Günnogor welaýatynyň etrapdy şäherlerinde Gurban bayramynyň däp desturlaryna eýerilip, toý tomaşalara, bayramçylyk çärelerine giň orun berildi. Mahlasa bu bayramçylyk ulus ýyl insanperwerlige, agdybyligi, hoşniýetli dostlugyny gatnaşyklaryna çagyrýar. Halkymyz milli senenamada ulylan dabaralandyrylýan mukaddes bayramlarymyzy ýokary derejede bellemäge giň mümkinçilikler döreden Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.